Turkmenistanda okuw ýylynyň soňunyň goýlanmagy bilen adat bol siali mekteplerde we okuw tertibçiligi edaralarynda awatis isler üçin ýene-de mejbúri pul toplanýar. Marwol welaýatynda ähli mekteplerin okuwçylary dinç alyşdan öň digisle klaçyol wassalaryna azından 50 manat tapşyrmaly edildi. Pul bermekde ýüzüriýänlere yaramaz bahalar bilen hyýwada tellýar. Ağırıqda tadi krizisinin arasında enatalar bu çıktacıların özlerine Osmançı Ağram Talyandıgını aydiar. Marvel aytının çəgində əki mektəplərə və çağalar bağlarına qatnayan çağaların her birindən remont üçün 50 manat pul toplanyarı. Bu barada bilim ocaklarında en atalar bilən geçirilən yığnaqlarda məlum ediliyarı. Bu talab her kimə, hatta köp çağalı maşallara deyişli. Munun üçün son kümöklət 20-ci may deyilib kesitlənildi.

Mektepte bu talap barada çağlarımıza ığlan edenlerinde gelecek ki bahaları barada oylon mohim maslağıt beriyerler. Garaz gönülap aydılanda pul tavşırmadıklara gıya gözvülen garalcak dağı duydurul yar. Bundan başka da pul bermedik okuçların molimları tarafından köpçülüğünün önünde kemsediliyen halatları hem bol Maddi yağday has ağır bolan hocalıkların çağları özleri gara işte işle bu pulu toplamağı sinan şiyarlar. dip marli enataların biri havarçiyimıza gürrün verdi. Qali vertide rimond üçün mali teristileri suyul uçurum bolyan hem talav ediliyar. Bu tördüş sınıp oku uçlarının çıktıcıları onsızam yeterlik. Marinin mekteplerinde uçurumlar son kucan davaralar üçün 400 manat. Molimlara sovot üçün 200 manat. Tadi egin eşikler üçün hem ağzından mün manat çıkarmalaya. Enatalar bu tördüş sinaklarında perdentlerinden ağır alınmağından hova edip, remont üçün hem pul bermeğe razi boliyarlara. Deyip, havarçimiz belli onun maglumatlarına görä mektepleri her ýyl awatlymak talaby etrap, şäher, vilayet bilim müdirlikleri tarapyndan öňüsürilýär. Sinp otoglarynyň awatlysy işlerini mektep mugallimleri jogap bermeli edilýär. Öde degende da de terbiýeçiler de awatlysy işler üçin özleriniň gosmasy çykda jetmäge çıksız mezbur bolýandyklaryny aýdarlar we alyan zähmet haklarynyň öz hyzurluklaryna zordan Mektep müdiri isle okuçulardan pul topla, isle öz cüvinden çıkara. Bu gıdıklandırmayar esasizat zat sın primont edilsin diyara. Biz hem molim halimıza iyilin çağasından pul sorumagı utonç bir iş hasapla yaras. Yönü başka alacımız yok. Barlı maşalların çağalarından gurluşuk seri bilen hem kömök etmeni sora yaras. Dip 50 yaşlarındakı marlı mugollimlarin biri havarçimizi gurun verdi. Turkmenistanda mekteplere avatlamak ve durlu zerurluklar üçün pul yığnamak onlar çilveri amala asırlar. Devletin qaramağında volp, büccetten mali listirilyan bilime darısının avatlanmağının nəm üçün inatların kasabını amala asırlandığını resmilerden anıqlamak mümkün dəl. Adatlan mekteplerden ve bilim ministerliklerden resmi görnüştü mağlumu talmaq uğrunda edentinansikları basa barmadi.